İyileşler, gowumsunuz. Bugün sizin bilen bir başgaçarak yani täze ýyl sürprizi diýerler. Ýetip gelýän täze ýyl münasibetli käbir aýatlar okap berjek şerap bilen baglanyşykly. Kur'anda şerap bilen baglanyşykly käbir aýatlary eşitensiňizdir, aýdylýandyr. Indi men bu taýda size häzir şeylerek o Maide 90'dan başlar. Bir iki sany aslında bir 4-5 sany var da kan hemmesine okap durmana wagtymyz yetmez. Ýöne men dilden aýdyp geçerim. Umuman şerabyň haramdygy barada aýdylýar. Kur'anda we geçýär. Şu görýän aýatymyzda şo var. Indi bu aýaty, diňe bu aýat däl de şerap bilen baglanyşykly. Ýöne näçindir bir diňe şul aýaty has köpräk aýdýarlar. Beýleklerini kan aýdanok ýanyna baranoklar. Beýlekler näme we bugün men size aýdyp berjek näme baradadygyny. Indi bir okaly, gysgaçyk, ondan soň uzatman meselemize geleli bir okaman düşündürmek kıyın bolýar. Şeýlerek bir aýat we Maide suresi 90-njy aýatynda Kur'anyň şey diýip ýazýar. Ya eyyuhellezine amenu innemel hamru vel meisiru vel ensabu vel ezlamu ricsen min amelişşeytan fectenibuhu leallekum tuflihun diye. Şeýle bir aýat geçýär. Bu aýatda näme diýär? Ey iman edenler diýär. Ya eyyuhellezine amenu diýmek, ey iman edenler diýmek. İnnemel hamru ine şu şerap diýe hamr, yani hamr şerap diýmekdir Arapçada. Gyzyl suw manysyny berýär hamr, gyzyl bilen baglanyşykly. Ine şu şerap we soň vel meisiru yani kumar oyunları vel ensabu diye dikili daşlar yani heykeller, putlar bolmaly. Yani dikili daşlardan o nemes maksadı. Vel ezlamu ve şans oyunları bilmedim şans oyunları bilen kumarın arasını nädip o ayrıştırıp duruyor yani. O şey deyip ayıp duruyor. Vel ezlamu yani şans oyunları o nämedir? Ricsun diye pis hapa o ýigrenji zatdyr diye. Näme zadyň ýigrenji zadymyş? Min ameli şeytan, şeytanyň işi, amal diýmek, ýani amel Arapçada amal bizde de ulan ýa iş diýmek. Illeşler. İş, yani şeytanyň işidir diye. Fectenibu bundan uzak durarsyňyz. Leallekum umid edilýär tuflihun halas bolarsyňyz diýip. Ya şulardan uzak dursaňyz halas bolarsyňyz diýip bir näme. Bu aýat hemme ýerde okulýan, bilinýän aýatdyr. Ondan soň ýene de bir zat var. Şu taýda aýdylan zatlaryň hemmesi dünýäniň niresinde bolsa bolsun, islamyň ýa-da hiç diniň ýok ýerinde de şu zatlar dogry görülen ok. Ben misal bereyim Finlandiýany. Finlandiýa içki nemesinde bir agyr döwür geçiren bir ýurt. Sowuk ýurtlaryň köpüsi şeýledir. Sowuk bilen baglanyşykly da. Ýanky halkyň epes bölü alkoholik bolýar, soň şonuň ötdesinden gelýärler bular özem ýan ýakynda. Finlandiýa soňky 30-35 ýyldan bäri ösüp gelýän bir ýurtdur. Öňden bäri düýpli ösen bir ýurt däldir. Ýöne şu gün gaty köp taraplaýyn dünýäniň birinji ýerlerinde durda ýanky hem bilim ýanky eýitim diýýänimiz. Ondan soň iň arkaýyn iň bagtyýar halkyň ýaşaýan ýeri hökmünde ýalňyşmasam bu ýyl we geçen ýyl izle dünýäde birinji boldy statistik nemesinde. Şeýlerek bir ýer. Ýani Finlandiýa islam baranok kabul eden oklar, hatta Finlandiýa
dünyada iň az musulman içine alan yurtların biri, iň az. Hatta birinci yerde duruyor yanlışmasam. Gatı az. 1%'e yetmeyen olmalı yanlışmasam. Öz halkının nemesi anına göre. Şeyler bir ýagdaý var. Yani bu ayette aýdylan zat dünýäniň hemme ýerinde de aýdylmasyndan öňem dogry kabul edilýän bir nemeleriň biri. Ýöne hemme ýerde şunu aýdarlar ýa-ni şerabyň haramdygy barada nemäne. Dogry şerap alkoholik bolmak gaty erbet bir zat nemäni görüň. Ors goşunyň içinde alkoholikler, narkomanlar gatkanda şolary özleri öldürýändir. Näçe de videolar var. Ýa-ni Telegramdan izarlayanlar, Telegram kanallary var da bir giden şu urşuň nemesini görkezýän şu taýlarda orslar öz eskerlerini ýani alkoholik bolan eskerlerini urup, zorlap, gynap, ýa urşmaýa bolsa, iň bolmanda şeýle derde ýara diýip cezalandyryp duruşlar da. O taý şeýler indi illeşler. Indi munyň nemesi var. Bir soňky näme geçeli, ayetimize geçeli. Soňky ayetimiz Nahl 67. Indi şeýle bir zat aýdaýyn. Nahl 67 ilkinji gelen şerap bilen baglanyşykly ayet. Mundan öň okanym iň soňky gelen şerap bilen baglanyşykly ayet. Ýalňyşmasam şu aýetden 15 ýyl soň, 15-16 ýyl soň gelýär-de. Yani birinci şerap bilen baglanyşykly gelen ayetden soň 15 ýyl gelýär. Ýa-ni birinji okanymyz. Indi häzir okajagymyzda näme ýazýar? Ve min semeratin nakhili vel a'nabi tettehiduna minhu sekeran ve rizqan hasanan. İnne fi zalika la ayaten li kavmin yaqilun diye. Yani bu taýda näme diýip ýazýar? Ve min semerati nakhili diye. Yani şey diýmek bolýar bu. Hurmalıkların içinden çıkan hurmalardan vel a'nabi ve üzümlerden tettehiduna elde edersiniz näme elde edersiniz? Sekeran diye. Sekeran diýmek serhoş edici diýilýär-de. Yani aslında serhoş edici diýip tercüme edýärler. Yani bunun manysy gowy näme diýilýär ona? Bir neşäň galdyrýan diýilen manyna beri aslında bu. Indi bu söze geleli sekara diýmek aslında şeker sözü ýokmy bizde? Şeker ýa-da sugar diýilýär. Sugar bilýän bolsaňyz inglişçede sugar diýip ýazylýar. Sugar ýani sugar diýip okulýar. Yani şu sözler bilen ine bağlanışıklı bir nemesi var bunun. Yani şeker, gowu tagam, lezzetli, peýdaly diýilen ýalak bir manylar berýär bu aslında. Ýöne muny köp ýerde görseňiz o serhoş edici diýär, ýöne serhoş edici diýilen manylara berilip bilinýär käbir ýagdaýlarda ine şu taýda ýaly. Soň näme diýär? Serhoş edici yani üzümlerden ve hurmalardan size gowy lezzet yani neşäňizi galdyrjak içki ve rizqan hasanan diye yani rızık. Gowy bir rızık diye. Indi hasan diýmek Arapçada hem gowy manyny berýär hem sogap diýilen manyna berýändir. Misal üçin sogap işlemek diýilende sogap diýip söz ulanýan däldirler. Araplar hasene diýip ulanýandyrlar. Hasene diýmek gowuluk, bal gazanan ýalda şeylerak bir nemesi var. Banisi. Yani bu taýda näme diýär? Size hurmalardan ve üzümlerden serhoş edici içkiler ve gowy rızıklar verdik diýär de. Rızık diýmek
iyi içki manysynda. O yemek içmek bilen bağlanşykly. Yani azyk diýsek has dogry bor. O size gowy azyklar we serhoş edici içkiler verdik diye. O dowamynam okaly. Inne fi zalika ine bular, ine bu hazırki yani okan ayetimiz o la ayaten bir nemedir diye. Suutnamadır diye yani. O li kavmin kimler için bir kavm için yagilun. Yani aklını ulanyan bir kavm için bir suutnamadır diye bilmedik o nahil suutnama. Yani geleli ayetimize. Indi mundan öňkü okan Maide suresinde okan ayetimizde şeraun haram ve şeytandan gelýän bir pis, necis bir zatdyny aýdýa. Yani bu ayette bolsa o şeraby övýä. O yani elbette hiç ýylýan gadagandyr, elbettir içmäň, o size ziyanlıdır diýilen neme ýok. Bu ikisi Kur'anyň içinde var. Indi bu birinci şerap bilen bağlanşykly gelen ayet. Beýlekam en soňky ýöne ortasynda da ayetler var. Ortasında da şeyli ayet yani ben bu ayda görkezip durjak däl ýöne bererim nemesine siz özüňiz seyredersiniz. Nisa suresi 43. ayette şey diýip geçýär. İçen wagtyňyz o serhoş bolup ýa-ni aklyňyzy itirer derejeye gelseniz o mescitlere gelmäň, namaz okamaň diýilen bir ayet var. Ýöne gadagan diýip bir ayet ýok. Yani serhoş bolýança içseniz namaz okamaň, mescitle yani köpçülik yerine gelmäň diýär-de umumyň. Mescit diýmek aslında köpçülik yeri diýmek manysyny berer. Yani oturulýan yer, adamlaryň gelip oturýan yeri. Mescit diýip biz ýalňyş aýdýas aslında arapçasy munyň mescit yani secde yani secde edilýän adamlaryň gelip üýüşüp o secde edýän yeri manysyny berýär-de o mescitlerde oturmaň diýýärler. Gelmäň ýa-ni. Ayetde şey diýär ýa-ni Nisa 43'te. Gadagan etmeýär. Bu iki ayetin arasynda gelýän bir neme. Biraz şey diýeli Kur'anda başta şeraby övýär, gowy diýär, elbetde hiç ýylnamaýdan. İkincisinde o şerap içseniz namaza gelmäň ýa-ni şerap içseniz däl de serhoş bolsaňyz namaza gelmäň diýär. Soňra bir görýän o şerap gaty elbet zat eýle beýle diýär. Bunyň o sebäbi var. Ýa-ni Ors goşunynyň misalyny berdim. Orslaryna alkoholik adam söwüşip bilmeýär dogry dälmi? Arap imperiýasy basy urşuň üstüne gurulan. Önümçilik ýok. Sövda edip bilýärler. Yani onun daşında esası buların kazancı başka milletleri tağlamakdır. Son görýärler. Öňürte o şerap ullakan yok. O özlerem ullakan öndürüp beren ok. Ondan mundan sövda bilen alýar. Özleri öndürse de gaty az seyrek Araplar ikinçilik bilen meşgul bolan bir millet däl. Az wagty gowy gelýär soň bular talançylyk işine başlaýar, baý bolup başlaýarlar. Soňra o şerap köpräk içip başlaýar. Bu gezek namaza gelmäň, o mescitlere gelmäň diýär. Soň has baý bolandan soň bu gezek seredýär urşara adam ýok hemmesi içip neme edip ýörler. Hatta alkoholik nemeler näme diýýärler ona? Ashab diýär-de, ýani peýgamberiň dostlary manysynda neme? Ýani peýgamberiň döwründe ýaşaýan adamlar, hatta adam goýýarlar ashab-ı kiram diýe, kiram diýmek beýik dostlar diýilen ýaly bir manysy bar. O soň şolaryň hem içinde gaty alkoholik bolanlar bar, hatta bir ayet okar soňky nemelerde. O taýda görürsiz olaryň atlary ýadyndan çykmasa aýdyp geçerim. Şeyler bir zat. Yani başta içişlik kän ýokdy, soň köpelip başlaýar, soň has köpelýär, şoňa görä ayetler üýtgeýär-de.
Ve bu zatlar hemmesi yani Müslümanların ayışı boyunca 23 yılın içinde bolan zat. Indi şeýle bir soraw bar. Bu ayetlerin indi haýsy dogry bolmaly? Diýilen soraw da indi bulam Kur'anda var. Beýle gadagan edýänem bar, övýänem bar da şerap. Hatda ýene bir ayet var, häzir o ýadyma düşmedi. Şerapda diýe o ziyanly tarapan bar, ýöne diýe peýdaly taraplar bar diýip bir ayet bar, häzir ýadyma düşmedi. Gözleseňiz şerap bilen baglanyşykly diýip ýazsaňyz çykar, ýalňyşmasam Bakara surelerinde bolmaly. Bakaranyň 200 näçe 212 zat bolmagy mümkin seyredersiniz ýöne. Şeylerak bir ayetler var arasında. Yani indi haýsy dogry bolsa şol bolmaly da Kur'anyň içinde. O bir-birine ters gelýän, ine birinde şerap gowy diýär. Ine sekara diýip söz ulanıpdyr. Erwet manida sekara diýmek şeker ýany. Bal ýaly diýen ýaly bir nemene berýär. Onu käbirler edil ters manysyna da çevirjek bolupdyrlar. Ýani zeherli diýip. Nädip zeherli bolsun? Şeker diýilen söz bilen baglanyşykly bir söz ulanýar-da. Ýöne şu ýankı iksan bir-birine ters gelýän ayet bir Kur'anyň içinde var. Indi munyň haýsy dogry diýip soralan wagty elbetde men muny wagtynda soradym. Soran wagtym şey diýdiler, hojalar, mollalar. Diýdi, iň soňky gelen dogry diýýär-de. Okey, menem o iň soňky gelen dogrudur bolmandam. Ýöne ýalňyş bolan näçin içinde dogry diýýän. O jogap ýok, bilen oklar o. Kän sora etmeli däl, eýle beýle diýip şey diýip köşeşdirýärler-de. Umuman jogaplary ýok, gepiň ýysgasy. Indi men o şeýle bir mysal berýän. Bir ýurdun konstitusiýasy, indi hukuk kitaby diýip el alýarlar-da, şeriatyň çeşmesi, esas çeşmesi şu. Indi ýurt dünýäde de o hukuk kitaplarynyň nemesi konstitusiýa. Indi konstitusiýada bir madda, ýani üýt göçme girizmek-de. Indi şu taýda Allah üýt göçme girizipdir-de. Üýt göçme girizilen wagty öňki aýatlary aýyr diýmesi gerekli. O eýle bir zat ýok. O biz ýerin täze nemeler bilen çalışyrys diýe ýöne Kur'anyň içinde bar-da, çykarmandyrlar. Ýöne Kur'anyň içinde bolman, o Kur'anda bar diýip ulanýan nemesen bar, ona aýyp berenädir. Ýöne o günümizde konstitusiýa kitaplarynda bir madda üýt gödiljek, o üýt göçme girilse, täze madda galýa, köne maddan çykarýarlar, o taýda hiç ýazyl görünüşinde duranok. Ýöne Kur'anda dur. Buna benzeş yüzlerçesi var. Kur'anyň içinde aýdýarlar, ýok Kur'anda hiç ýyly ýalňyş ýok, hiç ýyly bir-birine ters gelen ok ýazýan zatlar diýe o eýle däl. Kur'anyň içinde yüzlerçesi var. Hatta edil bir aýatyň aşağında ýokarky aýatyň tersini aýdýan nemeler var, ayetler var. Olara da geleriz biz ýuwaşlyk bilen. Ýöne bugünkü temamyz o aslında başga bolmalydy. Ýani gyrnaklar, gullar bilen baglanyşykly bolmaly. Ýöne täze ýylyň öň syrasynda şeýlerak bir şerap bilen baglanyşykly neme bereýin diýdim. Kur'andan maglumat bereýin diýdim de umuma. Ýöne şeýlerak gepiň ýysgasy. Ýani ýalňyş eger neme bolsa çykaryp goýulmaly. Ýöne indi bu taýda has ullakan bir soraw ýüze çykýar. Allah 23 ýylyň içinde 4 gezek şerap barada pikirini ýetgelipdir. Bu näçin beýle? Bolýa ýetkedi diýeli, onam kabul edeli 23 ýylyň içinde. Ýöne şondan bäri 1400 ýyl geçdi. 1400 ýyl içinde şerap bilen ýa-da başga islendik. Kur'anyň içinde ýazan zatlar, üýtgen zatlar kände. Olar näme üýtgemeli dälmi? Olaram üýtgäp bilmeli. 23 ýylyň içinde 4 gezek üýtgeýän olsa şerap barada Allah'ın neme göz yetimi. Onda soňky 1400 ýylda nämeler üýtgärdi. Ayet gelmäne dowam etsedi. Yani o
Mesele o taýda däl. Mesele Allah eğer ayet iýerýän bolsa, bu aýetlaryň hemmesi o dünýä bilen baglanyşykly. O dünýäde de hiç zat üýtgeýän däldir. Yani adamları o dünya bağlamak üçin de ve dinin maksady şol. Aýdan wagtlar ölýäňiz, ölenden soň ýaşamak üçin bunanyň diýýärler-de. Öňe sürýän nemeler ýöne. Seredýän Allah da bir dört özek taňyp pikirini üýtgedipdir. Başta şerap gowy diýipdir, ondan soň şerap gowy da ýöne ziýanly taraplary hem bar diýipdir. Ondan soň şerap içip serhoş bolan wagtyňyz mescitlere gelmäň diýipdir. Ondan soň şerap şeytanyň işi diýipdir de. Dört sany demeden geçýär. Özap şeyle ýuwaşlyk bilen ýokary giden nemesi bar. O tendensiýasy bar. Gyzykly. Soň ýene bir zat o ýadymdan çykypdyr, şonu aýdaýyn. Inde sekara diýmek şeker manysyny berýär diýdi. Öňkü şeraplar şekerli bolýar. Hatda Türkmenistanda da elde ýasalanlary demetseniz şekerlidir tagamynda. Soň Türkiýedekiler bilýändir, sek şerap diýerler-de, ýani İnglisçesi dried wine bolýar, ýani gurutulan diýilen manyny berýär ýöne. İçinde şonuň şeker maddasynyň alınandygy. En soňunda üzüm, hurma hemmesi süýüji zatlar, bulary ýörüýte bir prosesden geçirmesen içinde şekeriniň tamamy gelýär-de. Misal üçin sek şarap bilen öýde edilen şarabyň arasynda gaty tapawut bardyr tagamynda. Süýjümdikdir. Şonuň üçin ýa-ni gowy, hoş şeker öňkü döwürlerde elde etmesi gaty kyn bir zat. Ýöne en gymmatly energiýanyň çeşmesi. Bulam şerapda kän. İçen wagtyň güýçlenýän diýip neme bar, hatda tefsirlerde. Türkçede tapmarsanız Türkçedäki tefsirler gaty üýtgedipdirler. Has köne Arap döwründäki ýa-da käbir İnglisçe tefsirler okusaňyz o taýda bulary görüp bilersiniz. Ýöne türklerde ýok. Türkler islamyň öwrenip biljegi çeşme däl, gaty köp zady üstün ýapýarlar. Gizlejek bolýarlar, ýani islam dinini gaty owadan ahlakly bir din hökmünde görkezjek bolýarlar-da. Aslında eyle däl, Arapçasyny okan wagtyň hemme zat ortağa çykyp dur. Şeýleräk bir tarapy bar. Indi ýanky aýdan ýerme geleýin. Kur'anda yazılman, ýöne Kur'anyň hökmü diýilip bir kabul edilýän bir zat bardyr. Misal üçin daşlap öldürmek. Şeriatda daşlap öldürmek diýip bir zat bardyr. Zina edene, ýene näme esasen zina eden diýilýär-de. Ýöne Kur'anda onuň aýaty ýokdur. Kur'anyň içinde hiç ýeli şoň bilen baglanyşykly aýat ýok. O nähili bolýar. Indi näme üçin aýtdym muny? Bu taýda bir aýat bar. Şerap gowudur diýip bir aýat bar. Sekaran diýär. Serhoş edici ýa-ni. Serhoş sözüniň manysyny aýtyp beren. Serhoş diýmek farsça bir sözdür. Ser diýmek kelle diýmek. Hoş diýmek hoş ýa-ni gowy, gözel diýmek hatda. Gözel sözü has dogry gelýär. Kellesi gözel diýmek, serhoş diýmek. Serdar, serkerde sözler var ya. Şolaryň hemmesi farsçadyr. Ýani serdar baş tutan kelle bilen baglanyşykly bolan üçin. Serkerde de baş söwüşüji diýilen ýani banysy bardyr. Serhoşluk demesinem şey bu taýda öwrenip geçeli pursatdan peýdalan. Ýani kelleni gözelleşdirýän zat, erwet zat däl. Manysyny berýär-de ýöne başga ýerlerde bolsa hamran, ýene başga erwet manydaky sözlerini ulanyp geçýär. Şonuň ýaly ýöne o manyla alan wagtymyz Kur'anda bir aýat bar, ýöne bu aýat geçerli dälmiş, hökmü aýrylanmış. Soň ýöne daşlap öldürmek bilen baglanyşykly Kur'anda aýat ýok. Ýöne Kur'anda edil bar ýaly edip kabul edýärler. Nerden gelýär bu zatlar? Akyldaşy, ýani Kur'anda ýok bir zady edil bar et görkezýärler, ýa-ni daşlap rejim diýilýär-de, ýa-ni rajim diýip şeytany rajim bar, rajim sözüni. Rajim diýip, ýa-ni şeytany rajim diýmek gowulan şeytan diýmek, atylan. Ýani
atmak. Rejim bolsa daş atmak. O daşlamak demek manasına geliyor. Rejim, daşlamak, rejim, o atılmak, kovulmak yani. Yani Kur'an'da yok kıynasak da o şeyler bir taraflar var. Yani o şu an İslam dinini bolup bildiğinden neme sığdıracak bolýarlar da bir mantyga, logika yerleştirecek bolýarlar. Yani Kur'an'a muňa ruhsat beren oksa logikadan gaty uzakda. Biz entek gizjek bir bölümde okap dursa, wagtyň geçmesi bilen has giýişräk demän okarsy. Iň soňky bolbam şunu aýdyp bereň size. Ine Hanefi diýip bir mezhep bardyr İslamda. Ve Sünniligiň bir ameldäki ýa-ni iş üstündäki 4 mezhebiniň ýa başga da bardy ýöne esas 4 mezhebiniň iň ulusy Hanefi ýani imam Ebu Hanife. Indi şoňa görä şerap içmek harammy, halalmy diýilen mesele soralýar. Onuň jogaby şu. Şerap serhoş edýänçe içsen haram. Ýöne içen wagtyň serhoş bolmaly däl diýär. Özüň bilmeli, gürleýän zadyny bilmeli. Özüň ýitirip nemetsen o ýam haram bolýar diýip aýdýar. Onam şol Kur'andaky Nisa suresi 43. ayetden çıkarıyor. Manisini yani sarhoş etmeyecek şekilde içip bilýäňiz diýär-de serhoş bolmajak dereceye gelmeli. Yani serhoş bolacak dereceye gelmeli. Şoňa çel içip bilersiň diýip o Hanefi mezhebine göre yani Hanefi fıkhı neme verendir, fetva verendir. Ya buna hem size aýtmazlar. O bilmedim näme üçin aýtmaýarlar. Yani özleri hemme zadem edip berler. Yine şonuň ýaly bir balanşykly nemeler bar soň. Yine de bir kiçiräjik bir zat goşaýyn soňky 3 minutda. Yine gereýin öndürýän ýurtlaryň ýarymdan köpüsi musulman ýurtlardyr gereýin. Ýa-ni arak, alkoholly içkilerin serhoşluğundan has erwet täsir edýän bir neme de gereýin. Olam iň esasy nemede gelýär. O Awganistanda edil bizim goňşymyz. Bular misal üçin arak içmezler ýöne o neşe serişdelerini ulanarlar. Hatta başgalara satar. Dünýä ýaýradarlar pul gazanmak üçin. O ýöne doňuz etini iýmezler. Doňuz etini iýen adamlara da sögerler. Edip bilseler öldürýärler. Şerabam o şol nemede seredilýär ýöne. Indi size sorasam doňuz etini iýip gören jemgyýetlere seredin. Şolar erwet ýaşaýarmy? Bizden has gowy ýaşaýarlar. O bir ziýany ýok, o saglyk tarapyndan o ziýany bar diýip bir giden nemeler ýazýarlar. Ýöne umumyň sereden wagtyň beýleki etlerde bar hassalyklar, ýene nämeler doňuz etinde de bar ol. Ullakan bir nemesi ýok. Yani bizden has köp uzun ýaşaýar şu doňuz etini ýip görenlere seredim. 90 arkaýyn 80 ýaşaýarlar. Doňuz etini iýmeýänler bolsa 60 ýaşap bilse o peýgamber ýaşyna ýetdik diýip şükür edip berler. Ýöne neşe serişdesine hiç hilses çykarýan däldir. Doňuz etini 90 ýaşyna çellinem iýip bilýän ýöne neşe serişdesine 10 ýyl ulanyp bilen ok. Seni insanlyktan çykarýar. Ýöne şo zady o musulman nemeleri gadagançylyk nemesinde gören ok. Taliban gelenden bäri neşe serişdeleriň eksporty hasam artypdyr. Bahanalaram ýurt krizisde diýär. Şeyler hakýada umumyň aýdylandy illeşler. Bugün ine size täze ýyl sowady bolsun, şerap bilen balanşykly size diniň, İslamda, Kur'anyň içinde ýazylýan aýatlary we size mollalaryň, işanlaryň hiç okap bermediği aýatlary gönü Kur'anyň içinden okap berdim. Özüňize barlap görüp bilersiňiz. Ýene de görüşýänçek illeşler mundan soň öňümüzdäki ýylda dowam ederiz. Sag bolun.